السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى همانذن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي Xuday için oturşuqlanız ve mehabbetlenіз, duayı hayırlenіз. Bey Allah'ın rızayeti ve din için qadamlanız ve adımlanız. Lütfu keremi bile kabul edip de hemmeni de iyiliğin içeriğiniz, dost yarınız, kavmu xişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahir saadet gönülmek yüze aklık versin inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat edip vatanımızı emniyet, ağdı birlik, iman avreyden ayırmasın inşallah. Gözümüzün nuri, başımızın tacı olan Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek 56. yaşında Medine-i Münevvere'ye barandan 2 yıl dolup 3. yılın içinde geçen hafta pek Allah'ın kokluğu bilen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem enemiz Hafsa Hazreti Ömer'in gıydı bilen izdivacının gurrunu geçti. Ve 55. yaşında şondan 1 yıl geçenden son 56. yaş bayram ayının içinde Ramazan aydan sonra bayram ay Şevval ayda Uhud cengi oluyor. Şevval ayın deslaplarına. Ve ba'da gazveti Bedr ittefaqat Kureyş ala qiyam harbin ziddel muslimina. Bedir cenginden sonra Mekke-i Mükerreme'nin kafirleri ağzı biriktirip hemmesi bir uluqan bir ceng meydana Müslümanları, Peyğamberi Medine-i Münevvere'nin üstüne var ceng etmeli olsa ceng deyilip hemmeleri ağzı biriktiriptirler. Bir uluqan ceng olsun Bedir cengindeki bolan yağdaylardan da içimiz savudar sip. Ona teyyarlık görüp avvalqı edeni işleri tacirlen uluqan ticaret mallarını onlardan isteptirle siz malınızı şu ceng meydana verseniz deyip 3-4 min neferin ertilik akşamlık naharına pul gerek, kan mal gerek, bir tuvar diye gerek, at gerek, asliha gerek, yaraq gerek, ceng meydanına gerekli atlar kan, bana da kan mal gerek. Bärsi bir heftelik yol, gitşin bir hefte, qaytşin bir hefte, näçe günne belli qalmallygy belli däl. Her hal kan mal gerek. Oham elam edipdirler. Her kim ne miqdar
şu yolu, hayti yol, Peygamberin, din İslam'ın, Allah'ın iberen yolunun evine geçmegi. Näçe çıkarıp bilseňiz çıkarın deyip, beter kän mal çıkarıpdyrlar. Aham, mal tarapdan, inni bizin gamy gussamyz ýok deyip teýýarlyk görüpdirler. Sure-i Enfal 36-njy aýada dogry şugurjunma. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. İnnellezîne keferû yunfikûne emvâlehum liyasuddû an sebîlillâh. فَسَيُنْفِقُونَهَا ثُمَّ تَكُونُ عَلَيْهِمْ حَسْرَةً ثُمَّ يُغْلَبُونَ إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ لِيَصُدُّوا عَنْ سَبِيلِ اللّٰهِ. Fakat tercümesine aytıklayın. Kafir mallarını üşürüye, yığınıya, harcetiye, fakat Hudaýyň ýolunun evine geçecek bolup. Kafir harcetiye, malyny harcetiye, liyasuddu an sabilillah, fakat maksady Hudaýyň ýoly, dinin evine geçmek. Allah Taala aýdýar: "Fasayunfiqunaha", harca ederler diye. "Summa takunu aleyhim hasra", şol mallary eden harçlary özlerine zerer bolup düşecek diye. "Summa yuglabun", ahirde basylarlar, maglup bolarlar, maksadymyza yetip bilmedik, kän mal harjetdik diýseler de. Şu fakat Peýgamberiň zamanyndan çirim bolupdyr. Emme şu zamanyna her zamanyna bolupdy. Fakat mal harjetýärler. Milyardaha mal harcı bolýar. Filmleri bejerliye, bernamalar yördüliye. Fakat İslam ve Müslümanları Allah'ın yolundan alıp kalacak bolup. Ve her hal bile teyyarlık görüpdirler. Kän mal işi. 3000 jengden çirim teyyarlık gören 3000 nefer dayaw urşmana adam teyyarlık görüpdir. 3000 nefer. Bedir jenginde 1000 neferdiler. 3000 diye teyyarlapdyrlar. 200 at ve 700 nefer dağda zerehidon demirden egilmaş. Aham farmandelerinin biri aýdypdyr: "Uhruju bizun." Hemmemiz zenanalarımız bilen çıkaýlyň diýipdir. Şol zenanalar da arkada bolup dursa, erler dümme alıp, laňara alıp, goşu okyp, bizi gaýraty mindirerler. O koy zenanalarımız da bizim ýanymyzda bolup da gyýgyryp dursalar, ölseňiz de işkali ýok, ya maksadyňyza ýetin, ya ölüň şu ýoly diýip gyýgyryp dursalar, bizim gaçmasızlygymyza, gaýraty minmegimize sebep bolar diýip, zenanalarymyzy da çykaryp gideýlip, şähetde öwçüpdirler. Aham bir tofarlary zenanalary bilen alyp gitipdirler. Maksatlarda fakat Allah'ın ýolunyň ewine geçmek. Ozallarda da aýtdyk, deslapda da aýtdyk, şunu aýdýan. Ohadur şunda ya her ýerde, her mecliste de bolsun. Şu aýdylýan gurrunly, Qur'an-ı Kerim, Rasulullah'ın sözü, ya tarih kitaplarında her senetli, dünýä boýunça kafir musulmanyň gözleýän kitaplaryndan. Magazi Waqidi ýaly, ya başga jedid ulamalardan Siri Nebewi Salabi ýaly, ya kadim tarih Tabari ýaly, be her hal dünýä boýunça senetli kitaplardan aýdylýan görjünler. Ýöne garad her bir kagızdan, ruznamadan, bir zatdan görüle kana aýdylýan ka diýamaýlar. Be her hal zenanalarymyz da alyp gideýliň diýipdirler. Ya maksadymyza ýeteýliň, ya da ölüp galaýliň şu ýolda diýip. Aham bir topary zenanalary bilen çykypdyrlar. Be her hal ulqan ertiş bolup ograpdyrlar Medine-i Munawwaraga. Birje dagygalyk ders aýdyn. Ey musulmanlar, şular ya her zamanna bir kafir adam mal harc etmeli, özü de bilýär şo zadyň içinde ahiratynyň ýokdugyny. Yani ýadynda ýok ahiratym ma, men kıyamadyma derece bolar diýip ýadynda oýunda ýok.
Hudaýyň hoşlugy wa diýip ýadyna oýunly ýok. O näme diýip harj etdi? Hiç, puç. Onda da şizrek harj etýärler daşla. Öz zamanymyzda da görüp otyş. Kıyamadynyň ýokdugyny bilýär. Häzir kıyamada ananan agahym. Hudaýa da ananan akdem, Hudaýdan bir padaş tamasy ýok, onu da harj etipdi daş. Özünün bir pikirlerini haýwasına ýetjek bolup. Seni men Allah'a imanymyz var. Kıyamada imanymyz var. Allah Taala'nın cennetine umydymyz we imanymyz var. Aýa harj etip bilýäsmi? Mektep tabistanyları ýürüdip bilýäsmi? Din ýürtmäge kömekleşip bilýäsmi? Ya mollalarymyz işlemäne başga ýurtlara gaşyn iberýäsmi? Azajyk gaýraty minýäsmi? Ya 10 ýyl, 20 ýyl okuyan mollalar toňuz täktilikde bartyl gissiller işlemäne hiç başga bir türkmen dogany ýok ýanak, bir gaýratlysy ýok ýanak bol galamalymy? Bilmänşik bolmalymy ýa? Eşitmänşik bolmalymy? O jirega däldir. Kafir zada ýok ýerinden, umydy tamas ýok ýerinden harj edýär. Mu'min musulman adam dininiň gaýratyna bolar. İnniki gurrunlerde kulak asın Resulullah'ın zindigi namasyny we özlemizden şirim ders alaýly. Be her hal Mekkeň ulukon ertişi Medine-i Munawwara uğradı. Hazreti Abbas Peygamberimizin ağasy häzir Medine-i Munawwara barmandyr, Mekke-i Mukerreme demişdik. Musulman ha. Ýöne häzir de Medine barmadyklaryň guruhundanmış. Hey nama ýazýanmyşdyk Resulullah'a men baraýyn diýip. Peygamberimiz jogap berýänmişdik. Inna maqamaka fi Mekke'til Mukerreme hayrun. Şu Mekke'de bolanyň gowy diýänmişdik. Näme? Oğrunça habarlar iýberdi dur diýänmişdik. Hazreti Abbas radiyallahu anh Resulullah jana habar iýberipdir. Şu ýanky wurrunlary. Mekkeň ulukon ertişi 3000 nefer 200 at 3000 diye 7'sinin de adı zerihi doğanı var. Uğradılar Medine-i Munawwara'ya gaşyn. İnni şolar bariyale hesabını çekip ve pikrin edip. Gıfar diyen tayfadan bir dayaw yol bilýän adamı da ejara tutup sen şini 3 güneçeli gayrat et 500 kilometre yolu yakın yolu teyette geçirdi barda hud Resulullah'ın öz eline verdipdir. O da bolýa dip 3 günün içinde barıp Medine-i Munawwara'ya yetip Medine-i Munawwara barsa Resulullah jan ýokmuş. Ve vecedehu bi Quba fedefa ila Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem el-kitabe. Peygamberimiz Quba'da demişdik. Mescid-i Quba. Ohan barıp Peygamberimizin özünün mübarek eline Abbas namı iýertip eline beripdir. Ohan Peygamberimizin ýanyna okuýan varmış. Onu okudypdyr. İkijigi oğrunça näme habar diýipdir? Görse içinde bir ulukon gurrunma. Resulullah jan ol okuýana aýdypdyr. Adamyň ýanyna aýdama diýipdir. Hiç kim eşitmeler bir gurrun diýipdir. Fa'ada sallallahu aleyhi ve sellem musri'an ila al-Medine'til Munawwara. Ve dakhala beyte Sa'd ibn Rabi' radiyallahu anh. Peygamberimiz basımlyk bilen öwrilipdir Medine-i Munawwara'ya gaşyn. Kimin öýüne girse gawy? Kimin öýüne girse gawy? Barıp 2 ýyl mundan odal, al 6 nefer bak musulman bolup gaýtdy. 10 nefer boldular soňra. Şonuň içindäki ol qarragynyň biri Sa'd ibn Rabi' radiyallahu anhu dogurja özüniň öýüne barıpdyr. فقال صلى الله عليه وسلم في البيت أحد ey Sa'd öýüňde adam barmy diýipdir. Hazreti Sa'd aýdypdyr. Ýok ya Resulullah, öýde adam ýok. Oğrunça gurrun bolsa aýdy ber diýipdir. Ohan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abbas'ın iýberen namasyny aýdypdyr. Ki Mekke-i Mukerreme ulukon goşun menen Medine-i Munawwara'ya gaşyn gelýär. Jeň meýdana. Hazreti Sa'd ibn Rabi' radiyallahu anh Allah Teala ruhun şad etsin ol cevap verdi Resulullah. Ya Resulallah
inni la arju en yekuna fi zalika hayrun. Hayırdır ya Resulallah deyiptir. İnşallah umid ediyen hayrımız içindedir deyiptir. Barakallah. Şeylemi nahilli olarqa lap Resulullah canın geliyen yağdayını görüp Peygamberimize ya Resulullah hayırdır deyiptir. Festakteme sallallahu aleyhi ve sellem Sa'den el-habara. Qavqulağasın. Onu ey Sa'd fakat ikimizin arasında kalmalı. Hiç kime aytma deyiptir. Başsını ya Resulallah Peygamberimiz çıkıp qaydıptır. Sa'dın ola toqta zinanası varmış. Bärik geçiptir. Ey Sa'd Resulullah näme diýdi deyiptir. Oham Sa'd aýdyptyr. Oy sana näme deyiptir? Her näme aýdanda näme deyiptir? Onna Sa'd aýdyptyr. İştinälsiňe Resulullah näme diýelligini deyiptir. Onna zinanası aýdyptyr. Men bitin eşitdim näme diýellerini deyiptir. Abbas nämeyi beripdir. Leşkeri va qoşunma Medine-i Münewwere'ge şin gelýänmiş ki hemme ýagdaýlar aýdypdyr. Aham Sa'd fastarja inna lillahi ve inna ileyhi raciun deyipdir. Sen habarlymış deyipdir. Men Resulullah öýde adam ýok diýip aýtdym deyipdir. Sen Badyr diýemagahym men deyipdir. Ba bolsaň eşitersiň diýmeýädim. Kulak asarsyň diýmeýädim deyipdir. ثم أخذ يجمع لبتها ثم خرج يعدو بها. Yürüverik deyipdir. Qorsağından köyneklerini tutaqana elinden tutup yürüyordu Resulullah'ın yerinden deyipdir. Bilevillik bilen Resulullah canın yerinden barıp da Peygamberimize bir yerde yetipdirler. Hatta adraka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kad belahat. Zinanası haşlaptır olmuştur. Yağdaktır. Kepleri yağda yok bolupdur olmuş. Haşlap barıptırlar. Hazreti Sa'd ibn Rabi'a keplemaandırdır. Ya Resulallah, inne imraati sa'alatni amma qulta. Yani sen qaydandan sonra men şidenanam menden soradı Resulullah näme aýtdy diýdi. Fakatamtuha men zada aýtmadım diýipdir. Ohamyň özü maňa aýtdy sen aýdan gürlüňleňi. Yani bitin eşitipdir. Ya Resulullah men badygyny bilmeýärdim şuň otaqda diýipdir. Oham sen de maňa aýtdyň adama aýdama diýdin. İnni bide hemme gurrunlar eştuati fahashitu ya Resulallah ay yadhara min zalika şey fatadunnu anni afshaytu sirraka. İnni bila denana diptir. Onun bunun yanına dipti gurrun yayrata sen menden çıktım qadipti menden narahat bolhama ya Resulallah diptir. Ey bilir naqat muaddab adam. Ey bilir naqat tertipli adam. Ey bilir naqat ihlaslı adam. Emin edin harekatlarını öz. Ha bolya diline gaýym bolyp goýmandyr ha gurrun. Ha sen ne eşitdin? Ha men ýokmy qadiýadim. Goý sesiň çykarma. O gurrun etmändir. Elinden tutup ýortup gidipdir. Näme diýip? Näme hökmetçik bolsaň et ikimde de diýdi. İkimiz zamady, ikimiz wadi diýdi. Bir wagtda soňram ola zenanalyk heleylik edipdi. Onuň munyň ýanyna gurrun aýdypda, bu gurrunde ýaýrasa Oham sonra menden göre ama te düşündürýänçem Resulullah jana aýtýançam menden narahat bolagamasyn diýip şu jaz fursatda menden narahat bolsa bir gerek bolar diýip Resulullah'ın ýerinden ýortup batdyrdy. Betir edipli bolmaýamaýşylar. Peygamberimizden narahat bolamasyn diýip öyle pikir amada. Elbetde şulan ediplerini aýgun aňalmaly bolýar. Ýergen aňalmaly bolýar şulan ediplerini. Yıldız iki bu kadar muaddep, milyarda yıldız çakışmancık girip birbirine değmencik, dargamancık, bir tertip Allah Teala'nın buyruğundan çıkmanı geçip böyle, şu adamlarda şolardan muaddepirrak. Ondan süreyim, Allah Teala bunlara bir dereceler de veriyor, yergön yine angalıyor bulan derecelerine. Ta sanaye tobeguyet fezlihu, ki haset aret felak bercahetuhu. Hazreti Mevlana aydiye. Ta sanaye to beguyet fezlihu. Sen bir muaddep bol. Sen bir din yoluna gayret etyen mol. Sen Allah Teala rızayeti ve Resulullah'ın muhabbetinden şirim ihlas etyen mol. Huday seni evsin. Ta sanaye to beguyet fezlihu. Allah seni evsin.
Ke hasad aret, felek bercaheto, yedrat asman angalsın sen dereceğine deyiptir. Aygun angalsın Huday sana beriyen dereceğine. Ey cavan Müslüman, kimilin ırrını? Nahilli hayratın var Resulullah'ın muhabbetinden çürüyüm. Nehme bernamamızı var? Peygamberimizin yolundan çürüyüm. Min zarif nokta, zarif yerde dağı, bir beter muhim zatda da diyecek de daşından özdemizde. Peygamberimiz narahat bulamasın deyip edibin yığına yaptı. Ondan çürüyüm dünyada da, kıyamatta da Resulullah canın yoldaşı adamlar da abla. Gününün merde adamlar da. Biherhal Peygamberimiz de aydıptır. Halli sebilha. İşgal yok deyiptir. Dey dilinde gayim olun deyiptir. Bolar deyiptir, göverelim deyiptir. İşiniz bilen boluverin, adamın yanına aytmağın deyiptir. Mekke-i Mukarremen koşunu Medine-i Münevveren kolayına geliptir. Seşemme, çarşemme boluyup bariye bayram ayda evvel rehberine Mekke'nin kafirin koşulları yetip geliyor Medine-i Münevvere'ye. Hatta iqtaraba minel Medine'til Münevvere. O ham Resulullah'dan Hubab diyen sahabalarının birini iyi veriptir. Barb gör şolong sani mizennesin qav billiptir. O ham da gitmeye tavşırıptır. Öwürlip gelende la tuhbirni beyne ahadin minel muslimin illa en tera qillah. Öwürlip gelende qıyğırıp dağı aydama deyiptir. Yanımda 3 nefer olsa aytsan ayt, men kan malakan içinde olsam gelende haber aytma, oğruyunçacık aytmağa deyiptir. Yet deyiptir. Hazreti Hubab radıyallahu anh barip görüptir. O ham öwürlip Resulullah canın yanına geliptir. Peygamberimiz aytiptir, "San näçe nefer?" deyiptir. Daqiq mizenne vurttur o da. Ya Resulallah, men bilişimden sana işimden mizenne vurdum 3000 nefer deyip, şondan kan bolsa kan ya az, hey ora 3100, 2900 şu haddedir deyiptir. Ol Abbas salami verende 3000 deydi da. İçinde 3000 dağı diye var, 200 dağı atba deyiptir. Oğlum Peygamberimiz aytiptir, "Hel ra'ayta zu'unan?" Zinana da vardım içinde deyiptir. Onna Havva zinana da vardı deyiptir. Zinanaların eline tebil vardı, dümmek vardı, langırı da vardı deyiptir. Oğlum Peygamberimiz aytiptir, "Aradna en yuharridnal qawma." Olan maksadı langırı vurup koşu okuyup, şu öğlerinin adamsılarını ve öz ovasında kafirleri kızdıracak bolup langıra kakıp koşu okuyup, "Dayav durun, bir gayrat bolmağın" deyip şunu okuyarlı deyiptir. La tezkur min şe'nihim harfen, bir neferin yanına zat ağzama deyiptir. İnneyi koşun yerak geldi, koşun Medine-i Münevveren kaptalına gelişti. İnne çınıgıp var ya ceng meydanı. Resulullah can evvelke denişin hem oldu. Hiç kimin yanına zat ağzama deydi, aham doğa etmeni dürüptür. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allahümme bike eculu ve bike asulu. Huday bir de kafidir. İşimi Huday'a tavşır yerlidir. Huday'a sen kömüğün menen difa eder newlerini durarın ve sen kömüğün menen qawza doflarını içine deyipdir. Hadir sahabalarına näme maslahat diýmäke? Hadir sahabalar bilen meşvere etmäke? Hadir jeng meýdanyna çörüňeşmäke? Bizlerden çürüýüm ders. Her işe müşkil başa düştü değil mi? Hadir doktora barmaka, hadir barjak yerine barmaka, hadir sebebin uğruna düşmeke, evvel beyik Allah'ını çağırma. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize kafidir. Hudaya işim tavşırdı. Allahümme bike eculu ve bike asulu. Hudaya sen kömüğün menen evlerine durarım ve sen kömüğün menen qawza doflarının içine deyipdir. Allah Teala'nın gafsına. Hiç vakt yapılmayan gafı. Diyeceğini fark etmeyen gafı. Kafir Müslüman çaresi yok, barmalı gafsı. Her bir mahluk çaresi yok, barmalı gafsı. Müslüman şu dünyada barayan gafsı. Kafir çare tapmanı barmacak bulup ahir cehennemin içine barıp Rabbena deyip kıygırayan gafsı.
Her kim ol gafa, beyk Allah'ın gafsyna girenni gününýän gafsy. Hudaýyň gafsyna barmak ar bilýän adam zelil bolup gaçýan gafy. Allah Ta'ala'nın dergasına yalvarmağına durupdur. وَشَاءَ الْخَبَرُ فِي الْمَد۪ينَةِ الْمُنَوَّرَةِ Penşemme dağı olupdur. Cuma, şemme de ceg meydanı olacak. Medine-i Munawwaraga qawja habar yayrapdır. Ki kafirli oğrapdır. Yönü Resulullah hadir näme maslahat berjegi belli däl. وَتَجَهَّزَ الْجَمِيعُ لِلْقِتَالِ Bütün musulmanlar elam amadegi yetipdirler. Hemişe yağlarına yarağı olup, akşam yatarlarına, hatta namaz okuyup tuğalada yağlarına yarağı koyup, kılıçları, atları, şemşirlerin yanına koyup, amade olup, yatıp amade olupdurlar. Cuma giyece, ertesi cuma, şu giyecesi, kafirlarda Uhud dağın döwreginde Medine-i Munawwaraň gaýra tarafından ýaxşy gelip gonupdurlar. Oham Peygamberimiz 50 däne jawan daýaw sahabany şolaň taraplaryndan Muhammed ibn Selme diýen jawan sahabany şolaň farman desedip giýje gaýrat ediň daň atýança Medine-i Munawwaraň gaşyndan aýlandan duruň diýipdir. Oham Hazreti Sa'd ibn Muaz, Sa'd ibn Rabi', Sa'd ibn Ubada ve bir neçe jawan sahabalar da Resulullah'ın mescidinin gafsynyň agdyna yatypdyrlar. Bir wagt giýjejeň bolamasyn diýip. Ve ta daň atyp erti juma gün erti bilen morupdyr. Peygamberimiz bütün habarlar eline bolupdyr. Inni jeng meýdanyň ýyşy gelýär. Jeng meýdan ýakynlap gelýär. Resulullah jan inni meşwereti ortaga okladyr. وشاورهم صلى الله عليه وسلم في البقاء في المدينة المنورة أو الخروج لملاقاة المشركين. Peygamberimiz sahabalarına aýdypdyr, ey sahabalarym diýipdir. Men nazarıma Medine'de galaýlyň çykmaýlyň diýipdir. Medineň özi ulukon gala diýipdir. İçine girsele rahatçyk şolar basyp bilýäsdir. Inni özüňiz näme maslahat berýäňiz? Bizim iki oğlumuz var. Ya Medine-i Munawwaraň içinde galaýlyň, oy kafirli girsin içerik, ýok da çykaýlyň jeng meýdana gaşyn diýipdir. Nazar vermek azat diýipdir. Her kim maslahaty nazar bolsa aýtsyn diýipdir. Turandan İbn Selul diýen munafyk turup keplemäge durupdyr. Ol geçen heftelerde gurrun geçenler. Aňyrdan munafyk, bihaya, gaýda bir cesur bir kafirdi. Musulman sarap yalandan içi kafirdaşından musulman sahabalaryň arasynda bolup dagy bir Resulullah'dyrmyň gadryny bilin diýen şik bolup wagt-wagtda şey diýenmişdi. Oturandan ýokary galyp aýdypdyr: "Ya Resulullah, termil mar'atu was-sabi min fawqis sayasi." Jengden bizar bolup yalandan Resulullah bilen nazar bir sırap jenge gitmeden korkup ülermi kadip Medine'de galanmy gow diýipdir. Denana oğlan şoklar Medine'de tamlaň üstünde daş bellerle bizde hiyabana çıkıp jeng meýdan bolar da diýipdir. Şeyse gow bolar ya Resulullah, men şin maslahat bilýän, başgalar da şin maslahat bilse gow bolar diýipdir. Oý görünüp duran akıllaşy diýipdir. Oham Peygamberimiz başga sahabalaryna sizde nazar beriň diýipdir. Medine-i Munawwaraň jawan sahabalary Mekke-i Mukerreme'den gelen Hazreti Hamza yanakla keplemene durupdyrlar. Kimler? Medine-i Munawwara'da bir sahabalary ki Bedir jenginde ýokdylar. Olar çykasy gelýän bolmaly. Bir keplemene durupdyr. Ya Resulallah, inna nakhsha an yadhunna aduwuna anna karihna al-khuruj jubnan. Çykaýlyň da şerik diýipdir. Baraýlyň öwlerinden diýipdir. Bidir şuna galsak, heýle bize agry gelýär diýipdir. Olar Mekke'ye varıp korktular, çıkmadılar. Medine'de bu konu kallı didirmeyle özümü de deyiptir. Çıkaylıyım ya Resulallah deyiptir. Olar şu gurruna tafarlı bizden çüreyim deyiptir. Sonra da hem işi cüretli olarla, purru olarla deyiptir. Oham o tardan başka bir sahabalan mir turupdir. Ya Resulallah, nahnu vallahi beyne ihdel husneyeyn. İki yolumuz var dedin deyiptir.
Çıksak qaw dipdir. Barsak belli dipdir. Ya şehit bolars, bila isteyen zadımız. Ya piruz bolars, bir de isteyen zadımız dipdir. Wallahi ya Resulallah, la nubali eyyehuma kana. Allah bilen ant bolsun, bize hiç qaysi fark etmeye dipdir. Şehit bolsak da bize qawy, piruz bolsak da bize qawy. Teppe desem bizlerden çüreyim dipdir. Ondan çüreyim çıkaylı ya Resulallah dipdir. Yine bir keplerdir. Ya Resulallah, eşhedü enni minel katla. Ya Resulallah, men şu mahallan şehadet beriyen, men çıkasım geliye, şehit bolacağım da biliyen dipdir. Umid etyen cennete varacağım dipdir. Cennete girayla bizle dipdir. Bedir cenginde bağa beheşte girelle va dipdir. Resulullah can aydipdir. Näme kep bilen beter umidin kanten cennete varmağa dipdir. Onna o sahaba cevap verdiler. Ya Resulallah, Allah'ını qawwuryan, Resulullah'ını qawwuryan, o jeng meydana varıp qaçmajağım bilýän nidir? Öýüň aýtmadyňmy? Allah Taala muhabbetin bolsa, Resulullah muhabbetin bolsa, jeng meydandan qaçmasaň jennete umid bar bolamaz dip. Peygamberimiz aýdypdyr, sadaqta, dogry aýtýan, sen şolardan dipdir. Şymahal aýdyşyňda dogry dipdir. Öýüňde şehit de bolarsyň, jennete de bararsyň dipdir. Şo jengde şehit de bolýardy, jennete de barýardy. Bir de çıkayıllıydı. Häzir fakat nazar alıptı sahabalarından. Dördüncü kepläpdir. Ya Resulallah, la uhibbu an terji'a Quraysh ila qawmiha feyequluna hasarna Muhammeden fi sayasi Yasrib. Çıkayılı da şerik ya Resulallah dipdir. Bular barıp Mekke'ye vararlar. Aham gürlemäne durarlar. Muhammed'i muhasere ettik dip. Muhammed'in sahabalarını muhasere ettik dip sallallahu aleyhi ve sellem. Küçüklik bolýa dipdir. Ya Resulallah, qad kunna fil jahiliyye vel arab ya'tunana ve la yatma'una bihada minna. Medineli sahaba habi. Ya Resulallah, sen gelmäken şizirek başka yurdun Araplary biz bilen jeň etmäni gelerdiler. Şonne Medinäni muhasara edip de Medina adamlaryny basarsyp sen gelmäken tamat ýokdy şolaň dipdir. Inni sen gelin, sen biziň aramyzda, bizi ýerek barjagymyzy bilip, ölümüzi ýerek düşýärmizi bilip, inni da bize gaty deýär Medinede bu kun kalmagymyza dipdir. Çıkayly ya Resulallah dipdir. Sen gelmäken jahiliyet zamanına başka yurdun Araplary gelip şizirek zor edip bilmerdiler bize dipdir. قد عرفنا مصيرنا لا نحصر أنفسنا في بيوتنا إني يرك برجعمل بالك سن ما aramızda قد أيدنا الله تعالى بك خداي seni bizim aramızda iyi verdi. Çıkaylı ya Resulallah diptir. Peygamberimiz de keplemeni nazar alıptı. Ahirki nazar veren kim olsa qawy? Hazreti Haysama. Ol Bedir jenginde oğlu vadi, oğlu bilen bile qorda keşi edipdiler. Oğlunun qoresi çıkıpdi, oğlu jeng meydana gidipdi, oğlu da şehit bolupdi. Oğlu gitjek bolana can oğul men gidayinna deyipdi. Oham o da ya abati law kana gayral cenneti fa'altu deyipdi. Ey atam cennete gaşin baryan. Eger cennetten başka ýaňa bolsa sen iyi bererdim diýdi. Şoň dädesi keplemana durupdyr. Hazreti Haysama radıyallahu anh olay dipdir. Ya Resulallah, inne Qurayşen mekaset havlen tecma'ul cumu'a. Şu kafirler bir yıl ver zahmet çekip bäle özünün qoşununu yığnadılar. Kan adamları üýşürdiler. Kan mal üýşürdiler. Hatta Mekke'nin döwründäki kafirler de yığnadylar. ثم جاءونا حتى نزلوا بساحتنا. Zorlarına dayanıp gelip bizim yurdumuza qonnalar. İnhe Medine'nin daşına dola. فيحصروننا في بيوتنا مع ما قد صنعوا مع حروسنا. Bizim ikillerimiz şimhal dargattılar dipdir. Tamam diyeleri bilen atları bilen dipdir. Bizi muhasere edip dular. Biz biciri bukunup durmamız, şun içinde Medine'de durmamız bolmaya çıkmak qawdipdir. Qad kuntu harisan ala şehade.
Ya Resulallah, men ozal jeng Bedir'de bir şehit bolasım gelýärdi diýipdir. Oham an sahamtu ma'a ibni fa kharaja sahmu ibni faruziqa lahu şehada. Bedir'de bay gitjekdim, ogluma yalvardım diýipdir. Emma oğlumun payı çıktı, oğlumun qoresi çıktı, men qalım oğlum gitti ve şehit de oldu diýipdir. Kulak asın iyidine. Ya Resulallah, qad ra'aytu ibni al-bariha. Bütün akşam oğlumu diýişimde gördüm diýipdir. Bedir jenginde şehit bolan oğluny. Qad ra'aytu ibni al-bariha. Hud bütün akşam cumga gecede şehit bolan oğlumu diýişimde gördüm. Fi ahsani sura yasrahu fi timaril cenneti ve enhariha. Cennetin meyvelerini arasında yaplarının arasında gülüp gitip diýipdir. O ham men yüzüm ödep aýtdy, ilhaq bina turafiquna fil cennet. Ey dedi, gelmeýäňmi men ýanyma ýoldaş bolmaga diýdi. Gel basymrak diýdi. Qad wallahi ya Resulallah asbahtu mushtaqan li murafaqatihi. Yüreğim küýsep alyp barýa gidasym gelýär oglumyň ýanyna diýipdir. Cennete barasym gelýär diýipdir. Ey bilen imanlar nähili adamlar ey. Bilen nägat imany ýogurlypdyrlar. Bilen nägat kalplaryny etnegany Allah Taala aýtýan kepler ornatdy. Ey men aýdyp duran kefini öýdäm. Ey näme diýip şuna taryh aýp etmeýär. Şu zamanyň adamçy bolsa hemmek däli aýp ederdiler şulara. Bilen zindigi bilmeýän adamlar samsyqçylar diýip aýp ederdiler. Bilen zindigiň lezzetinden haberi ýok diýip bihabere ederdiler. Emma taryh men beýdip aýtmaýar ki 1400 ýyl bäri dünýä boýunça iftiharlaryny sanaýarlar. Bilen akyllan çaşypdyr ki diýmeýärler. Çaşypdyrlar Allahyň ışgyna, Rasulullahyň ışgyna, jennetiň ışgyna. Haramzadyň ışgyna çaşyp bereni görmediler. Dünýäň ışgyna çaşyp beren oğlun uşagyny äp berip, oğlun uşagy bilen işi ýok, zindigisi bilen işi ýok. Yığınasa boljak malyny şoňa görmediler. Emma bu adamlar görýäni, ya Resulullah oğlum Bedir'de şehit boldy. Bedir'de näçe wagt geçdi? Bir ýyl wagt geçdi. Gidasym gelýär diýipdir. Qad kaburat sinni wa raqqa azmi wa ahbabtu liqa'a rabbi. Ya Resulullah qarryp barýan diýipdir. Düşüňüsini ül qalandyr şehit bolayynda diýipdir. Qad kaburat sinni wa raqqa azmi. Süňkleme uşap barýar diýipdir. Aýdym kefini öýdäňsin. Yaşım ulallı wa raqqa azmi. Süňkleme unyp barýar diýipdir. Süňkleme zillep barýar diýipdir. Qad ahbabtu liqa'a rabbi. Gidesim gelýär şu dünýeden Allah satışym gelýär diýipdir. Fad'ullah Taala ya Resulallah ay yerzuqani ash-shahada. Hem çıqaylı diýipdir, hem dua et men de şehit bolaýyn diýipdir. Wa murafaqata sa'din fil cenneh. Ogluma da yoldaş bolaýyn cennetde diýipdir. Resulullah zanna dua edipdir, şehit de bolýar, cennete de barýar, ogluna da yoldaş bolýar. Oha durşunda da şehit bolýar öýde. Ey bular nähili imanly adamlar. Ey bular nähat merde adamlar. İnsafen vicdanın aýgun aňylýan nädirmeýşiň dagyal imanlaryna saman üsfedende tozy berýär. Dagy üflep tutup bolarmy? Dagy süýşürip bolarmy? Dagy entek-mentek tufan menen gymylýarmy? Gymyllamaýar. Bular dagy ýany imanyny gaýma adamlarmyş. Onuň menen üflemesi bilen süýşmeýärmişdikler. Onuň menen üflemesi bilen tobymaýarmışdikler. Onun bunun üflemesi bilen yok bol uçup gitmeýärmişdikler, ýerek düşsem şawartyn diýip. Ondan çyrym bir ilmimizin arasynda ruýaý ýanyk, emma hakykat odaly görüň etdik. Qur'an-ı Kerimde 200 ýerden kan ýerde jennetiň beheştiň görüňi bar. Qur'an-ı Kerim öýümizde Allah'ın kelamı we Qur'an-ı Kerim. Şoň içinde 200 ýerden kan ýerde beheştiň görüňi bar. Hakikatin de hakikati. Allah Teala tamam nazı nimetini dökünüyor. Allah Teala tamam rahmetini dökünüyor. Şoňa çyny bilen imanlary barmışdy. Amantu billah ve melaikatihi
ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahir. Allah'a iman, periştelere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman ve kıyamet, cennet ve cehenneme iman. Lab canı bilen şoňa, etiqany sünkü ýüregi bilen canı bilen imanlary barmyşdy. O maksatlarına diyetipdir. Resulullah canına dua edipdir. Cengi Uhud'da da däde şehit bolup cenneti bolýar. İnşallah inniki heftede Resulullah can sahabalarının yeki maslahat näme berýärlerini eşitdi. Peygamberimizin özü evvel nazar verenne näme diýdi? Mene galasym gelýär diýdi. Emme sahabalar hiç kaylı diýdi. Yadımızdan çıkarmayalım. İnşallah inniki hefte pek Allah köklüdüğünün izini alıp gider. Hudaý Taala iman abraydan ayırmasın. Hudaý Taala para hatçılık, ağzı verilip emniyetten ayırmasın inşallah. Maridilemede